Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü ýanky 2022-nji ýylda ilkinji geçirjek bolýan söhbetdeşligimi siz bilen ýanky ýurdun içindäki wakalardan başlajaktym. Ýöne ýurdun daşyny hatakygy biziň goňşy döwletimiz Gazagystanyny bolup duran syýasy wakalar biziň halkymyzyň hem töwerekdäki döwletleriň hem dünýädäki ähli döwletiň ömrüni çekkä diýsek ýalňyşmyr. Sebäp indi 5 gün bäri Gazagystany syýasy tolgunçluklar gurşap aldy. We nämeden başlandy? Gelin şurada film bereli. 1-nji ýanwarda ýanky Janözen şäheriniň Janözen türkmençesi, gazakçasy Janözen öňkü SSR döwründe Maňyşlyk oblasty inni täze döwürde Mangustan diýip adlandyrýarlar. Ine şol ýerdäki ýaşaýjylar esasen ol ýerde şol ýanky gaz çykarjylar, nebit çykarjylar hemde balykçylar, mallarçylyk sowhozlary ýerleşen ilat ýaşaýar. Mallarçylyk bilen meşgullanýan. Ol ilat bir döwürden bäri türkmenler bilen gaty gatnaşykdy. Soňra SSR ýykylandan soň ol biziň Krasnowod oblastymyzdaky ýaşaýan gazak watandaşlarymyz Krasnowoddaky Ufra, Jaňa, Belek, Nebitda, Aydyn şo ýerlerde, şo stansiýalarda ýaşaýan gazak watandaşlarymyz ýuwuşlyk bilen şol Gazagystana tarap göçüp şo Janözenine yerleştirildi köpesi. Olar nebit işi bilen, gaz çıkarmak bilen ol tanış bolansoň hem spesialist bilermen bolansoň onu şu yerlerde de öz ornuny tapdylar. Janözenin yerleşen ýeri Kaspy kenarynyň hem Kaspy deňiziniň kenary bir çöl beýewarlyk otaýda bir güllä oturan şäherem ýok. Agyz suwum gaýgy şolar ýaly şonda da gazak halky şo taýda agdy bir ýaşap öz durmuşyny guran millet SSR ýykylandan soň ähli beýleki respublikalarda bolşaýal Gazagystanda da ykdysady ýagdaý çökdür boldy. Ýöne Gazagystan nähilem bolsa şol Ýewropa birleşiginiň göýberen pullary ýa-da Gazagystana ýatyran pullary ýa-da eden investisiýalarynyň netijesinde Gazagystanyň ykdysady ýagdaýy has gowy ýa-çalt ýagdaý çalt derejede ösüp başlady. Merkezi Aziýa respublikalarynyň arasynda şu ykdysady taýdan şuňkuň iň ösen döwlet Gazagystan bolup dur diýsem ýalňyşmam. Onuň näme boldy? Janözenine mundan 10 ýyldan gowrak wagt 2011-nji ýylda şol ýerdäki ýaşaýan ilatlar häkimetlerden nägile bolup öz kemçiliklerini aýdyp köçelere çykdyrar, ýa-ni şuň çykyşýaly mitingde. Ýöne şol döwürki hökümet ýagny Nazarbaýewiň ýol başçylyk edýän hökümeti bir demonstratlary güýç bilen basyp ýatyrdy. Aýdylşyna görä şol demonstrasiýalarda 500-den gowrak demonstrant wepat boldy. Ýöne şo döwür edilen talaplar ýerine ýetirilmedi, käbiri ýetirilenem bolsa ýarym ýalta. Ýöne şondan soňra häkimetler biraz üns berip başladylar Janözeniň meselesine. Ene muňa garamazdan şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan ýanky Żyjyny gaz diýilýärdi, ýa-ni suwuklandyrylan gaz ýa suwuk gaz, şo bilen maşynyň benzewaklaryna goýulýar, şo gaz bilen ýakylýar, nebit bilen näle. Şonu 2 hisse gymmatlatdylar. 1 litr ozar 30 teňe bolan bolsa, indi 1 litrini 60 teňe getirdiler. Ilat muňa garşylyk bildirip köçelere çykdy, aýtdy diňe bir gazlar, ozalny haritlar gymmatlady, iýmit gymmatlady, indi gazam gymmatlaýar diýmek şol öňkü gymmatlanan haritlarym şu gazyň gymmatlaýşy ýene de 2 hisse gymmatlamaly bolsa, onu biz ajymyzdan öläýmeli. Hökümet şu meseleni gassagly çözmeli.
Ne talepname bilen köçä çykdylar, hökümet bulara kän üns bermedi. Ondan bilen o talepy başga talapa geçip başlady. Näme üçin bize üns berenek, üns bermeýän bolsa bize beýle prezidentim gerekler. Ondan bize beýle hökümetim gerekler dip siyasi talepnamelere başladylar. Zanadalların bu çykyşyny bütün Kazakstanyň ilaty gorlap başlady. Yerli yerden, ähli welaýetlerden diýip aýsak bolýar, olar o oblast diýe şol öňkü görnüşde alyp gallarda. O öňkü oblastlarda esasan şol ýanky ýanky Kazakstanyň öňkü paýtagty Almatada kızgın golluk tapıp adamlar köçe çykyp başladylar. Şonu görüp bunun Kazakstanyň prezidenti Tokayev bugün ýerden, ýani 5-nji dekabrda ýerden 5-nji ýanwarda bagyşlan ýerden öz hökümet baş tutany ýa hökümetini iş başyndan aýyrdy. Häzirlikçe şol öňkü hökümet baş tutanyň ornmasary hökümetiň başlygynyň wezipesini ýerine ýetirýär. Täze hökümet gurulýança ýa düzülýänçe. Ýöne halk indi bu zatlar bilen razylaşanak sebäp dünkü bolan protestlerde o polisiýa işgärleri halka basyş görkezdi köp ýerde. Özleri provokasiýa gurnap onuň halkyň üstüne atdylar. Şoň netijesinde de ene Tokayev iki welaýetde Mangustan hemde Almatada iki ýerde komendant sagadyny ýerdi hem de adatdan daşary ýagdaý ýerdi. Ine şoňa göni garşylyk ýani arazylyk görkezip şuň uzaklygyň hem Almatan ýaşaýjylary hem Mangustan welaýatynyň ýaşaýjylary hem Aktobadan hem beýleki aýgara bir topar şäherlerde Pawlodar ülkesiniň ýeme oblastyndan adamlar köçe çykyp garşylyk görkezdiler. Almatada ýanky miting edýärler, hökümetiň jaýyny basyp aldylar, prokuraturany otladylar. Ondan soň ol ýanky Kazakstanyň prezidentiniň öňkü köşkü, ýanky Almatada köşküni zapt edip aldylar we için ýangyn döretdiler ýa talan etdiler, magazylar, dukanlar o talanyny ýa olaryň veterinerler döwleti pana habar edildiğine gelipdi. Inni bizim goňşy döwletimiz oň üçin bolýan bir ýagdaýlar, siýasy ýagdaý bizde de bar, bizim halkymyzda da degişli şolar ýaly kemçiligim bizde bar, kynçylygym bar. Kazaklankydan 10 esse, 100 esse de agyrdyr bizim halkymyzyň görýän görgüsi. Ýöne bagyşlan biz Kazak däl, bizim milletimiz Türkmen. Hana Kazaklar gazyň bahasy 2 esse gymmatlanan emesi köçe çykdy. Bir dogan ýaly dörli welaýetlerde akyları bir welaýetin halkyny golladylar. Ene şoň netijesinde ene şuň kun siýasy krizis emele geldi Kazakstanda. Bizde näme üçin şol zatlar ýok diýen soraw bar birinjiden. Ýani näme üçin bizde şol zatlar bolanak diýen soraw. Men başardygymdan size şunu jogap berjek bolýan watandaşlar. Bizim halkymyz Kazak däl diýip ýa aýtdym. Biz Kazak däl. Kazaklar bizden kän öňde duran millet, näme meselede öňde dur. Agrymar tykmyş bolup öňümizde däl ýa iki goşa kellesi ýok. Ýöne ol halk bizden has alymly, has bilimli, has jewizçen birek-birege arka durup bilýän halk. Ine şoň netijesinde ine Kazak halky şuň hemmesine köçedi. Gaz ikisi gymmatlanan üçin ene halk köçe çykdy. Aýdyň watandaşlar, eger men ýalňyş aýdýan bolsam, siz aýdyp berin. Türkmenistanyň dollar näçe gezek gymmatlady? Onsoňam dollaryň iki kursy näme üçin bar ýurduň içinde? Näme üçin halk şu zatlary protest edip türkmenler köçe çykanyk? Näçe esse? Şonumy? Sanan özüňiz bilýäňiz. Näçe san Türkmenistanly koronavirusdan gyrylyp ýaty? Näçe san ýigitlerimiz, gellerimiz ýurduň daşyny
Gazanç edip berenlerine saglygyny ýitirip aradan çykdy. Bulara hökümet eýeçilik etmedi. Bu zatlar halkymyz görenokmy? Ýurdun içinde galan, çagalamada, denallamada, erkeklemede, garrylamada ol hökümet diýil ýanyň ýa-da onuň egini pagorlarynyň görkezýän sütümdir, zulümünden siz bihabarmysyňyz? Elbette habarly. Onu ene biziň gazaklardan tapawudymy? Gazakstanda şolary ýardat bolmagy mümkinçilik barmy? Elbette ýok. Olar duran ýerine döýtmedi diýe ol polisiňem, ol hökümetiňem mene aýdyň mysalyny görüp oturýarsyňyz. Indi näme bilen gutorar Gazakstanyň haky wakanyň ýygy? Hökümet ýa-da prezident häkimetin saklajak bolup, Nazarbayewy maşgalasy bilen gorajak bolup, ene men hökümetiň baş tutan işinden ýa hökümeti iş başyndan aýyrýanny. Onu aýyrsa ýerine ýene getirip goýarda ýerdi. Şol halky, köçe çykan halky ýygyny jaýlaryna salmak üçin, öýlerine ýygnamak üçin hökümetiň oýnaýan oýny. Ýöne ol hökümet bolýan bolsa, ol prezident bolýan bolsa, näme üçin situasiýany şu ýagdaýa ýetirdi ýa getirdi? Näme ol bilen akmy halkyň iýmitiniň ýeterlik derejede däldigini ýa aýlygynyň pestligini. O gaz ikesse galyrsa o ýalňyç bilen maşinler gatnaýar, maşinlerim şol sany iýmit önümlerine gatnaýar. Diýmek bu zatlar şol ikesse galýan bolsa ýalňyç iýmitlerim ikesse galjakdy. Şunu düşünýän halk, şunu bilýän halk, şundan netije çykaryp bilýän halk, şu zatlar sanap bilýän halk, erteki güni öňünden görüp bilýän halk, şu ýagdaý şu derejeye ýetirmejek bolup, ene bäşün mer köçede. O ýygnalypdyr 200 adam, 400 adam. O ölen itenen bar diýil. Bolup biler. Halk gozgalaň ýa halk tolgunçygy bolany bu zatlar bolýan zat bolup biljek zat. Onun üçin o taýda men geň zat göremek, ýöne geň zat daş töwerekdäki döwletlerde şolary çykkan ýagdaý emele gelenine ene halkyň hakimiyetlerden ediyen talapy şeylere. Mene mysal edip Kırgızstanyň getirse bor. Ene ol ýerde soňky 30 ýylly men bilýän 4 gözek prezident täzeden saýlandy. Halk onu aýryp täzesini çykardy ýa onu türmäge basyp täzesini saýlady. Ýalňyşlyklarym bardyr, ýöne halk öňe barýar şu saýlawlaryň üstü bilen. Halkyň saýlamagy mümkinçiligi bar. Bizde näme mümkinçilik bar? Halk ýurduna dolanyp bilenak biziň halkymyz. Ýöne şonu talap edene. Dogrymy aýdal gelin. Şu öz hakyny talap edenem şol ýurda $3000 para töläp gidenini gowy görýär biziň türkmenler. Gazaklar o nedene vatandaşlar. Onun üçin maňa gatyken jaň geldi. Düýün şugun öňün ýazýarlarym bar, halmrada ene Gazakstanlylara aýagy galy biziňkileri wagt bolmadymy galmagy diýip. Belki bizim herekete başlaýyn. Aýdyň maňa nädip galjak? Şu ýagdaýda. Öz ölüsine eýlik etmän oturan türkmen. Öz çagasyna eýlik edip bilmän oturan türkmen. Öz hak hukugyny sora bilmän kölegesinden teskinip bukunup beren türkmeni men näme erti köçe çykyn diýinmi Gazak dogallamyzyň edişi ýaly. Diýemde näçe adam köçe çykjak, han aýdyň özüňe. Eliňizi ýüregiňiziň üstüne goýuňdy. Kim bar? Her şäherden 10 adammy? Ya her welaýatdan 100 adammy? Olar duran ýerine ol hökümet ýygnamazmy? Bolly onuň näme göreşi ýene-de 20 millap ýatdan çykarmalym biz. Ene serediň janazynyň mysalyny. Bir şäheriň ýylaty köçe çykdy. Şol güniň özünde bütün welaýat gollady. Ertesi gün beýleki welaýatlar ýaýradyn bütün Gazakstanyny siýasy owadyň içinde. Şol halky dumra duşdan gollaýarlar. Näme üçin? Sebäp mundan 10 ýyl ozal şol halk gollanmansaň 500 adam şol halkdan atylyp öldürildi. Ya ýok edildi türkmenler, türmelerde.
Indi şo zat, şo tragediýany gaýtalatmazlyk üçin, şo tragediýede özüniň günäsini duýan halk şunkun ine dogan ýaly bolup, ine janazallyň arkasynda durup, ine köçelere çykdy Kazakstan. Innem siyasi talap edýärler. Indi olara hökümet çalışmak gerekkä, olar prezidentim çalışakdyr. Olar ne ýanky bir Nazarbayewiň ogly gyzy ähli tohumy bilen olaram ähli ogurlany ýygyna döwletiň gazmasyna getirdip özlerini suç jogapkärçiligine çekjekler. Bolarmy, bolmazmy? Ol başga gep. Ýöne ine şu talaplar bilen Kazakstanlylar, Kazak halky köçe çykdy. Diňe bir Kazaklar da şo Kazakstanda ýaşaýan şo Pawlodar oblastyndaky ilatyň gyryp göterimi Ors milletli grazdanlar, ýaraýatlar. Bulary görüp ine Belarusy halkymyny galkynyp başlady. Olaram agly bir. Lukashenko elinde näçe gezek awtomat alyp algaýsyn. Ol öljek halk däl, ýa gorkjak halk däl Belaruslar. Olar pauzaly, ara kesme aldy. Ýöne indiki gezek hüjüm edilen onu Lukashenko'dan näme galar, onu wagt görkezler. Ýöne şuňky bolup duran wakalar bize gaty uly göreli alarlyk syýasy waka. Seredin her biriňiz watandaşlar bolup duran zatlar. Ine ýurdun daşyndaky türkmenlere görmäde oly mümkinçilik bardy. Näme bolup geçýär Kazakstanda? Seredin o halkyň bireň arkasynda duruşyny. Indi hana harbylaram halkyň tarapyna geçipdir. Polislerim halkyň tarapyna geçip başlady diýip ine şäher habar gelip dur. Indi ýene bir kuşun araslyk o taýda prezidentim açyk gitmeli bor, Nazarbayew Orsiýede tarap ökse götermeli bor, masalasy bilen geçip bilse. Wagt tapsa, ýol berseler. Bolaýmasy şodur. Diktatorlaryň ýa-da awtoritar rejimiň soňy şular ýalyzat bilen gutarýar näçe gezek diýdik, duýdurdyk. Kulak asan bolmady. Gurban bolsaňa diýdik, oň tohumyna diýip gördük, jogapkärçiligiňiz bardyr. Bu zatlaryň soňgan bilen utarar. Ýok. Mehemesine diýip gördük, haýyş edip gördük, jogapkärçiligini ýatlatdyk. Soň mehemen asly şol biz güýjüni aýyrdyk ortadan. Siz gulluk däl. Ýok meheme Türkmenistan. Endi diňe bir galan harbylar bar. Halka arka durup biljek. Sizem seredin görün ene harbylar. Näme bolýar Kazakystan? Ene Kazaklan harbysy aýtdy, biz harbylar aýtdy, biz halkymyzyň ogly. Biz halkymyza okam awtomatam çenemeýär, okam atmaýar biz halkyň tarapyndan. Sebäp döwlet diýmek halkynky diýmek. Halk döwlet. Ol halkyň taýlan menejerleri döwletden. Dogry dursa işlemese boljagy şodur. Ene Kazakstany bolup duran zatlar şol. Biziň türkmenlerimiz ine görelerjek bolsaňyz, eskerlemizmi, döwlet işgärlerimi, ýene birimi seredin. Erteki gün siziň başyňyzda da bardyr. Ol bir gün bolmasa erti gelir, geljegi görünüp dur. Türkmenistanda gitjek yerler ýokdur. Hemmesi yeka şu yerin teýine gitselerim, yer şanyň o burçunda ýaşasalaram, ulagyndan tutup getirirler Türkmenistana. Jogabyňyzy bermeli bolsaňyz. Men size aýtdym o näçe bağışlaşmasak ýokdur. Şolam geler siziň alyňyza. Kelle ýalyňaşlap jogap berersiňiz. Şuň kun horlayan halkyňyzyň öňünde. Ýöne halkymyza ýüzlenip aýtjak bolýan zadym. Watandaşlar. Şuň kun edäýmelisi belli ine Kazaklardan mysal alyp görel alyp erti bir sagatda düzeldiň bolýar Türkmenistan. Ýöne şonu etjek bolup duran dew talap halkymyz ýok. Hawa çykar içinden namuslusy 100 sanysi, 1000 sanysi. O zaman bardy şo çykýarlar. Ana yerin teýine sokdy hökümet olary. Jenaýatkar topar. Sebäp näme? Halk gollamady, halk taýýar däl. Şuň kunum şol edip oturan işlemi, näme üçin biz orluklary döredýär ýerine, näme üçin ýüzlükleri döredýär. Şu her bir vilayetde, her bir etrapda adamlar taýýar bolsun, bir ýerde gopany ählisi çykarýarly. Bir günne, ine Kazakstanyň kıyafetini. Şeňmi? Şu edip şu görnüşde bolmasa da biraz beýleräkdir, biraz eýleräkdir, ýöne 90 göterimi ine şu halkyň talap edişi ýaly bor.
Ýöne bizde halk taýýar däl. Aýdyň özüňiz. Şu gepleşigdiňizden soň aýdyň. Hana gaz ikisi gymmatlanan üçin hani hökümet prezident hemmejigi gana Gazagystanyny şolar ýaly krizise düşdi. Bizde 30 ýyllap halkyň depesinde göz görteli şänik de oturanydy halkdan ses seda çykanat. Näde biz onu bir günne bütün Türkmenistany ayağa kaldırmaly. Ine mesele şonu. Maňa idealar hana olgun halaşdy, ýa-ni Lewap welaýatyna aýallar köçär ýola çykyp köçäni bekläpdirler diýdi da Bastovka edip. Hawa. Bize ine mähriban, gahrman arkadağımızın uğradan produktasyny, iýmitini yerli ine häkimetler magazynyň ýeňsesinden, dukanyň ýeňsesinden satyp peýda görýärler. Şunu çözüň diýip hawa. Ema köçä çykýarlar. Ine düşünjesi biziň halkymyz. O ýokardan şu görkezmeler berip, şu zatlaryň iň baş günäkary, o sebäpkary şol hökümet başly Tony prezident diýip kursyny basyp alan adamdygyny ýa jellatdygyny halk görenäkmi, bilenäkmi? Ondan şu halk bilen biz nädip erti şoňa öz hak hukuky üçin köçä çykyň diýjekler haladyň ilatyny. Aýdynmy? Ýani çarjygda bir köçüllükde şol täze ýylla partlama boldy. Näme üçin şuny çel aýdanaklar hiç ýerde. Ine men çağam öldü. Ya men çağam hana elsiz aýaksyz keselhanada ýatýar, men doganym ýa men oglum ýa men ejem ýa men kakam diýip. Näme üçin habar gelen akbedy. Öz maşgala agzasyny, öz ölüsini, öz çağasyny eýelik edebilmeýän milleti men nädip ertiden köçä çykdy. Kim çykar? Namusçany çykar elbetde. Ýöne ol köçä çykjak 100 sany ýa 1000 sany namusçan gaýratly ýigitler gelirler. Duran ýerinde çüýlejek görnüp durar hökümet. Soň ýene biz 20 ýyllap garaşyp oturmalym täze nesil ýetişýänçe. Ýok, beýle-de. Biz başga ýol bilen ol hökümeti tahtyndan agdarar. Biraz garaşyň, wagty gelýär. Has güýçlürek oýunlary görersiňiz ente. Ýöne sizden etjek haýyşym. Ene biziň hemmämize diri misal, özüm acı misal. Ene Gazaklaryň halky diýelimi, ýa Gazak doganlymyz diýelim, Gazak goňşularymyz diýelimi? Hawa. Ene dini bir, dili bir goňşu döwletimiz. Ene buňkun ayagy galdy. Sebäplerini görüň, ol halkyň gaýratyny görüň. Hawa, şondan görellärin, uruhlanyň, öz oğurluklaryňyzdy öredin, öz üstüňizde işläň, ýüzlükleň üstünde işläň. Bizim hem ýagty günimiz indi has golaýa geldi. Ýöne bize biraz wagt gerek, şol halky dolu taýýarlamak. Şonuň üçin men hemmäňize minnetdar. Şu 3-4 günüň içinde maňa jaň eden adamlar hemmäňize minnetdar. Ýurdun içinden, daşyndan hat ýazarlar. Makala uradarlar, haýyş ederler. Hemmäňize. Taňry ýalkasyny aýdýan. Häzir biziň Güýjümiz deňdäl şu gün ol Amerika hökümet bilen dikleşmäge. Ýöne ol güne mene ýetip gelýär. Şoňa taýýar boluň. İçindäki daşyndakylar aýdýan. Şu gün wagt edel, biraz garaşyk edelim. Näme üçin? Taýýarlyk edeli. O garaşyp öýde ýatmalylar. Kim eder kadip? Ýok, biz taýýarlyk işlemiz geçirelim. O da ikinci, üçüncü derejedäki taýýarlygymyzy birinci derejedäki taýýarlygy geçirmeli. Wagty geldi. Düşünýänsiňiz men kime ýüzlenip aýdýanmy? Şo netijeni çykaryň özüňizi. Ine menden size hem haýyş hem tawşyryk. Birinci derejeli ýetirin ýa-da adamlar bilen gürleşiň, ýerine taýýar bolup oturuň, haçan gerek wagty bir günne hemmämiz bütün halk bolup galar. Ol wagtda meni golaýlak gelýär, onun üçin hiç bärde susupeslik etmek gerekkäl, ýa gazmalyk etmek gerekkäl. Hawa, ene elbetde Gazaklan kyýal biziň halkymyzyň bir günne galany. Men sizdenim köp isleýän, 30 ýyllap islänim şol. Ýani bize inan köçä çykjak, muň adam oda berip özümizden bärden seredip oturjak bolsa nähil bolar? Kim gider? Ana şu mahal ýollar açylanda da kim gitjek? O dowlakyň içine.
Barana da iş ýok. Iňiňizde galarlardan näme habar bardy? Näle ýaşarynyň habaryňyz barmy ýa ýok? Mene oňa dene wagt ýeter, ona mene dolraga açyp görkezler. Ýöne şol täze ýyl bayramçylyklarda halkymyzyň öňküden derdini üstüne oduň üstüne nebit sepmäýip aýtmaly zatlaryň köpüsini aýtmanat. Ýöne seredin indi Gazagystanda bolup duran wakalar edil birde-bir bize degişli. Ýöne olar bizden ýüzesse belki müň össe ýeňil problema üçin köçe çykdylar. Biz indi içimizden diňe demmez gelip gidýär diýmesek bizi insanlyk mertebesi malmady, sylygy malmady, hormaty malmady, deňe malmady derejede. Ne? Gelin oturalyň, oýlanalyň, pikir edelim, habarlaşyp duralyň, hereket edelim. Esasy zat şuň kun hereketi, şu bolup duran zatlardan dogry dört netije çykaryn we içinde şu zatlara taýýarlyk işlerini geçirin. Ýurdun içinde näkilerim, daşyn näkilerim. Bir zat bir pikirlenip görün, indi ýurdun daşyn näkileri. O zat biz üçin problemat da nädip biz ýurda bararka. Ene belkem ene Gazak halkynyň eden arzuwy ýa hereketi hasyl bolsunmy? Erti ýurt täzelense, täze döwlet, täze hökümet, täze prezident saýlansa, bize de ýol açylar. Biz Gazakstana barma bize ursat berilse ýa ýol açylsa, biz gönem ýeri bilýär sanyrlygyny. Näme? Garagum çölü näçe 1000 kilometr uzalyp gidýär iki tarapa. Türkmenistan'a barmagy ýollar köpelýär. Onun üçin gelin Gazak gardaşlarymyza, dogallarymyza şuň kun alyp barýan göreşinde üstünlük arzu edelim. Gerek bolsa dil himayetini edelim, el himayetini edelim. Yazgylarda şolary öz sözümizi aýdaýlyň. Ene biz türkmenliň, biz gollaýas sizi diýin. O işiniz rowaş bolsun diýin. Bizem bardyr. Gerek gerneni gelecekde ine hemme türkü döwletlerini birek bilen arkalaşyp işlemeli bolsa, şu arkalaşy şuň kundan görkezip başlamaly. Ine men size şonu aýtjak boldum. Ýöne ýene bir zat bar, ine provokasiýa etjekler tapylar elbetde. O zady beýdat baryň çykyn. Ýöne ol adamlar öz boyunna jogapkärçilik almaly. Kim diýenem bolsa, kimden çykkanem bolsa. Şo çykyn diýmän, men ýyldyma düşün, men barýan, menem oglum gyýdym bilen ýyldyňynda şol birinji hatarda durýan diýsin, onda anan sabor, siz o tak baryň, siz bu tak baryň, o nedin, bu nedin gerek gel. Beýdip gala alınmaýar. Gala başgaça dilwalnya, onda da 20-nji asyrda. Sizden hemmäňizden watandaşlar haýyş ýenen bir gezek gaýrat edindi. Birek bilen yslaşman maşaryn ýurdun içinde öz orluklugyňyzy döredin, öz ýüzlükligiňizi döredin. Oturan etrafyňyzda owaňyzda näme problemi bar bolsa, şolaň çözgüdini ýerde şonu gözlen. Kim şu problemler döredýär, kim size päsgelçilik berýär, kim gelecekde size päsgelçilik berjek ýa ýaşatjak ýene gana. Şolaň sanawyny alyň, ýazyn. Biz şolardan diýilmesek, ýa şolary ýeterli degel jezasyny bermesek kanun boýunça, onu biz bir adım hemen gitmeýär. Ene şuwlukça watandaşlar, men gyýsa çaýsam ýa şu Gazagstany meseleni jemlesem, şolary ýaly. Elbetde erti buyrugy näme bolýar, sizem görersiňiz, bizem göreriz. Bu mesele barada öz pikirlerimizi aýdyp durar. Sizden haýyş, şu çykyşyň aşagyny öz pikirlerinizi ýazyn. Bu gaty wajypdyr. Ýöne gaty jogapkärçilikli çemeleşin. Ol öňe diýen bilen özüň öňde durmajak bolsaň, birini öňe iteklemek bolmaz. Ol gaty jinayet bar watandaşlar. Şonuň üçin ýazýan emäňizde, kommentlaryňyzda men bar, men gidýän, men gollaýan, men şolar ýaly hereket etme taýýar, men öz orluklarym taýýarlap ýönýär, ýüzlüklerim diýsen, ol başgaça bol. Ýoksam gördügem, şu soňky 2,5 ýylyň içinde ay ene men arkamda 300 adam dur, men arkamda 5000 adam dur diýip agdyna aşgatyklap, soňra meni ýitirim bolup giden adamlar bar. Bilýäňiz özüňiz. Kabirini tanıyansınız.
Ýöne şo agdy boş görrüňlere ynanmak gerek gäle, biz iş etmeliýek bolýar. Sag bolun watandaşlar, sag oturyň, şuwullikçi hemmäň diýjäňi rahat bolsun, öýüňize saglyk arzu edýän.